Sonra Gahraman arkadağımız Rönesans Holding kampanyasının müdüriyetinin başlığı Erman alacağı kabul etdi. İşegur duşmağı döredilen mümkünçlük için hoşalığını beyan edip, ata vatan Türkmenistan'a gelmege hem işe şahattığını aytdı. Hem de portottan peydalanıp, Gahraman arkadağımdı doğulan günü ve arkadaş şekerinin 2 yıllığı bilen mehirli kutladı. Hem de tüy sürökten bir can sağlık, uluk ömür, tutumlu işlerinin mundan meylekte üstünlüklere beslenmegini arzu etti. Şeýlik hem işegur Gahraman arkadağımdan başlangıçlarını üstünlükli dowam edýän hormatly prezidentimizin başçylygyna Türkmenistanda ýaýwanlandyrylan giňerimli şäher urulşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmäge gatnaşmagynyň ýolbaşy edýän kampaniýasy üçin uly hormatlygyny bellädi. Hem de munyň üçin Gahraman arkadağımda we döwlet başçylygynda tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Gahraman arkadağımız hoşniyetli sözler we arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Rönesans Holding kampaniýasynyň köp ýyllaryň dowamyna türkmen bagdaryna üstünlükli işläp gelýänini aýtdy. Şol geçen ýylda kampaniýa özüne ygtybarly hyzmatlar çökümini görkezdi. Onuň amala aşan tasamalary bolsa halkara ölçeklerine laýyk gelýär. Şundan nalykda Gahraman arkadağımız bugünkü duşuň hyzmatdaşyň häzirki ýagdaý barada pikir alşmagy we ony üýtdirmegiň täze ugurlaryny kesitlemege mümkinçilik berjekdigine anan bildirdi. Duşuň barşynda bellenşi ýaly Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyna gatnaşyklar iýdigderli ösürilip, netijeli we ýödary beýiklikde hyzmatdaşyň aýdyň mysal bolup durýar. Munyň şeýle bolmagyna halklarymyzyň arasyndaky taryhy we medeni gatnaşyklar ýardam berýär. Şunun bilen baglanykda hyzmatly pugdakda netijeli türkmen-türk hyzmatdaşlarynyň ähmeti bellenildi. Bu orada hyzmatdaşyň uly tejribesi toplanyldy. Gahraman arkadağımız Rönesans Holding kampaniýasynyň Türkmenistanda möhüm tassamalary, hyzmatna şäher gurulşyk, neft-gaz we himiýa tenagaty ulganlaryna tassamalary durmuşa geçirmäge işin gatnaşýanyny kanagatlanma bilen belläp, kampaniýanyň işine ýokary baha berdi we toplanan oňy netijäni nazara almak bilen ýurdumyzyň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmäge taýýardygyny aýtdy. İşe göre bildirilýän ýokary anam şeýle hem Türkmenistanda işlemege döredilýän giň mümkinçilikler we şertler üçin Gahraman arkadağımda hem de hormatly prezidentimize hoşallygyny beýan edip, kampaniýanyň geljekde de öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine getirmäge jogapkärçilikli çemilişjekdigini anandyrdy. Duşuň ahyrynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman arkadağymyz hem de Rönesans Holding kampaniýasynyň müdüriyetiniň başlygy Birek Berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.